Döwletler köşkünü bu ýerde terbiýelenýän çagylyň we bilim işgärleriniň gatnaşmaklaryny alkyşda gahrman arkadagly gahrman serdarmyz diýen at bilen hoşallyk maksady geçirilip, hoşallyk maksadyny çykyş edenler döwletimizde ýaş nesiller barada edilýän alydalar. Ýurdumyzyň ýaş raýatlarynyň hemme taraplaryň sazlaşykly ösmekler üçin döredilýän mümkinçilikler, esasanam howandarlygy meýte çagylar babydy amala aşyrýan nusgulyk işler barada giň işleýän aýdyk geçdiler. Çykyşlarda täze 2024-nji ýylyň ilkinji günlerini döwlet başçylygynda hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadagymyzyň döwletler köşkünde terbiýelenýän çagalary iýeren täze ýyl sowgatlarynyň her bir çaganyň kalbyny egsilmede şadlyk we buýsunç duýgularyny döredenligi, çagalary okuwda, sportda, dörejilik işine täze üstünlikleri gazanmagy ruhlandyranlygy aýdyldy. Döwletler köşkünde geçirilen hoşallyk maksadyna gatnaşan bilim işgärleri we çagalar bimeçör alydalary we döredilýän mümkinçilikler täze 2024-nji ýylyň ilkinji günlerini çagalary ýolan sowgatlar üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyzy alkyş aýtdylar. Döwletler köşkünde terbiýelenýän çagalyň ýerine ýitiren aýdym sadly çykyşlary, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyzy, gahrman arkadagymyzy çagalyň ýürek buýsunçy bolup ýanglandy.